erteriniz hayırlı olsun mehribanlar, gowmy ýagdaýlaryňyz. Ha? Aşlar. Yo günaýdyň diýeýin ne? Men hapşedan bilen türkmen. Hawa, bir suat bilen jabar ýaşyna şuňa öýmäni. Balkan çekip daňdyk. Ana. Eşi porsi häzir bizden gowja storslara garaşyňyz bilen. Sag bolun. Arayanadım da. Ginaram. Heçenen allak. Allama. Bacıgul almarın mı? Almarın mı? Sayda tuğrata tüsp olmadı mı kara? Göreli. Ya Allah seninle akmel yatırım yaptı. Hoppa! Yok, oradan da.
Gel hadi. Ya suyum çağırayım bir duzadır ya. Tabak çalın da. Gelin, Tabak çalmayalım kendine. gelin merak etme, gelin merak etme. Yaşlar verin ana. Ayarlanın. Ayarlanın ver ya. Buraya çıkarın, buraya şimdi. Gelin, merhaba. Allah bizim Olha que são homens de trás, lá, né? Lafşılar ya laftar öğretiptirler köp minnettar sağ olun hilanıza hormatınıza qoşuluşda bir hem merhaba Hoş geldin Balkan'a diye birine Balkan'a katnap durmalı ettiler. Haqiqi yaman qow aktiv qatis yürekden silap hormatlap nirelerden gelip bir çeken surata düştüler köp minnettarlığımı bildirýäs. Çynmaýsam gatmen bunyan näme söýge garasam Uzorak gezmene gelmelekeni. haqiqi gaty söýgülediler Şöyle çağırıp etýärler. çyndan gowurdylar bize salony berip beren haýsy banka berdiler gördüňiz näçe banka gyşlyk emmedardan berdiler ene bunam tordam ayna namlary ma erbek hada Aygul Swift 60 ýaşlyk teýsenç 60 normal eken. Uy, hawa 60 normal eken. Garaz köp minnettar sağ olun akalam. Bana gül padarki verdiler Flower House. Sahraul. Şu ak gül sana dediler. Ağa senki bulum ay kanka dedi. Kimden bak? Soğuğa doğru tutuşalar. Gayrat ettiydi Sahra qavşurup bir ak gül qavvar ya dedi. Compliment at Flower House diye. Thank you. İhtiyacım vardı şu ak güle diyemem. Allah qaw tolgul çyndan maraşa begenim bar yani. Baramadı bana şu. Sağ olun fiýlaňyza Bana el hormatynıza. peynirde dedi menem salon her suriyerde dedi bana bana sen qavşurup ber dediler. O kiminki? Kulağına ay kanki hazır ona da vereceğim. Getirip beray. Sağ olun taňary arkasyny fiýlaňyza. Biri batyra öçürdiysin. Biri batyra öçürdiysin.
Var kulum. Dayan regular yüzün burası. Tamam ya katına kalım. Dayan zetti mi? Men uzay tarafına oldum. Sen yavaştan söyle gelin. Tuh düşüp durdu akıllı ne? Elin alın hem ne koyuyor? Men düğünden geldim. Yaman nemet geldim akalım. Ya da geldim doğrusunu. Qoğumsanız qoğum yağdaylarına. Çınnan yağdıdık da düğün. 3 gün veri öz oğluncuyumuzda öğreniyalak yağdıdık doğrumaydı şu derece. Şunun için hiç ile paylaşmam bilmedim. Toyda bak bir şey paylaşıp bilmedim. Yuvaş paylaşıyan. Qoğumsanız sağ olun qoğu yadiyan sözlerinizi koynuğum köp sorap. Qattı in köp berilen sorap koynuğum nerede nip sorapsınız bunu. Mahım Arabiyan'dan. Mahım Arabiyan. TikTok'da girseniz giriye Instagram'da 3 koş. Men şolar 3 koş koynuk gayta mahımdan yiyen bilýäňiz de. Köp kişi aýdypdyr birine mahım qydip. Nemenem aýdaýyn koynuk mahım Arabiyan'dan eýdim akylym akşam koşa owadan koynuq goýunçak. TikTok'da ortaň aşağı koýun. Şeýle bir gyzykly geçdi, şeýle bir gowy toýy boldy da. Müň şükür. Söwüşsiz, urşsuz, gatty gyzykly ýagdaýda alparsa biraz men özüme erwet duydum, näler erwet duydum. Gatken söýýän adam barken şo taýda bildim. Şonçu bir bilen düşüldü bir hem toy görjek bolar, hem surat düşük bolar. Şonçu düşüp bilmediklerimiz bağ bolsa, ya da häzir bir minut diýip ýazmazdan çykyp giden bağ bolsa, başlaň akylym. Çyndan toy görýärmiz geldi biziň. Ondan şonçu biraz Qaturan adamlar ba ýazýarlar bolan bolşyňyz näme diýip. Anan toy görýärmiz. Men açym bol ýat ýurtda ýaşap ýören, men toýa näme? Şonçu qatu görüşmäli. Bu makam qatu görmede degen ýerim bolsa, başlaň, bam size döneň. Şolar ýaly balkan halkyna ýürek söýýänsiz sağ olun.